Biz bu magazynlary, dukanlary döredänmizden soň näme etmeli? Aýdaly ajaýyp kofe virtual kafemizde kofe haritleri goşmak isleýär. Oň üçin ajaýyp kofe virtual kafemizden içine girýär. Açılan sakypadan goşmak düğmesine basýar we harit goşdýan sakypa öz girizmek isleýän harydymy goşýar. Ondan soň brendi saýla diýen ýerine tanalýan brendleri ýa-da ýöne brend diýen setrini saýlaýar. Bölümleri, haritlary saýla diýen ýerine harydyň haýsy bölümi, önümü, harydy degişçiligini belleýär. Meselem, imit diýen görnüş saýlap, oň üçin çay, kofe, kakao görnüşünün kofe diýen harydy belleýär. OK düğmesi bilen tasdiklap, SKU kody, ýagny gözleg edilende sizin önüňizden has şalt tapylmak üçin açar sözü boljak söz ýazýar. Biz ony latte diýip belleýär. Harydyň ady tama diýen ýerine türkmen dilinde haýsy at bilen gözleg edilende bizim önümüz harydymy tapyljak boldy. Şo ýere şol ady ýazýar. Harytlar diňe türkmen diline däl, eýsem rus diline de gözleg edip bilinler. Ondan soňra bolsa inniki ädimizde harydyň bakasyny ýazýar. Sany diýen ýerde bolsa haryt birligini ýazýar. Ýagny bir harydyň bakasy 15 manat. Inniki ädimizde harydyňy giňişeň dille, gysga dille de düşünürip bilersiňiz. Ony soňky ädimde bolsa harydyň rus dilinäki düşünürilişini ýazmaly. Gözleg açar sözler diýen ýerde diňe sizin harydyňyzyň ady has şalt görnür ýaly açar sözüni ýazmaly. Görüşüňiz ýaly aşaky netijede harydymyz haryt aktiv diýip ýaşyl reňkde görkezlen. Eger bu görkezýüni öçürsek, onu harydymyz goşulan ýöne häzirki wagtda ýok diýen netijäni berer we inni täze haryt diýen görkezýümiz hem aktiv ýagdaýa geçirip ýatda sakly düğmesi bilen ony ulanşyk ýerdýär. Görüşüňiz ýaly ýanky ýazan maglumatlarymyzyň hemmesi goşuldy we harydymyz çykdy. Ýagny ajaýyp kofe virtual kafemizde täze bir haryt latte goşuldy. Bärde bahasy, ady, gysgaça maglumaty ýazylan. Bu harydy sargamak üçin bolsa sebede goşdýan düğme basýar. Harydymyz sebede goşuldy, sebede girýär we ýanky goşulan harydymyzy görüp bilýär. Bahasy hem ady, hemme maglumatlary görüşüňiz ýaly ýazylan.